Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamlyk hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 24-nji awgusty hepdeniň penşenbe güni efirde habarlar gündəligi. Gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şegerim. 24 awgust Erewanda Türkmenistanyň we Ermenistanyň prezidentleriniň arasynda gepleşikler geçirildi. 23 awgust Ermenistana sapary bilen baran Gurbanguly Berdimuhammedow gepleşikleriň ýa-ni çykyşynda halkara howpsuzlygyna hökm salýan howp hatarlara şolsanda terrorçylyga, transmilli jinayatçylyga hem neşe maddalarynyň bir kanun dolanşygyna garşy göreş wagtynda tagallalary mundan beýlek hem güýçlendirmek barada ulalaşanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Ermenistana ikinji gedek sapar edýär. Mundan Berdimuhammedow 2010-njy ýylda Ermenistana barypdy. 24 awgustda Katar Iran bilen diplomatik gatnaşyklaryny dogly dikeldi we Saudiya Arabistanyň hem bir näçe Arab ýurdunyň Dohanyň Tehran bilen gatnaşykdan saklanmagyny dowam etdirmegi barada eden talabyndan ýüze berdi. Kataryň daşary işler ministri ýurduň elçisiniň 20 aýlyk gara kesmeden soň Tehrana dolanjagyny aýtdy. Katar Tehran bilen diplomatik gatnaşyklaryny Saudiya Arabistanyň Avreli şäher ruhanysyny jadalandyrmagyndan soň Iranda Saudiya Arabistanyň iki diplomatyna edilen hüjümden soň kesilipdi. Kataryň ministrligi Iran Islam Respublikasy bilen ähli urlardan iki tarap bilen gatnaşyklary güýçlendirmäge öz niýetini ma'lum etdi we daşary işler ministri Sayyid Muhammad bin Abdulrahman Al-Thani'nin İranly kardeşi Javad Zarif bilen gepleşiginde iki tarap bilen gatnaşyklary maslahat edenligini we munyň gatnaşyklaryň güýçlendirilmegini hem östürilmegini aňladýanlygyny aýtdy. Katar we Iran uly deňizde gaz ýatagyny bilelikde özleşdirýärler. Iýun aýynda Kataryň Arab ýurtlary bilen arasynda diplomatik dawatynyň döremeginden soň Iran Katara öz ýardymyny güýçlendirdi. Hususan da Saudiya Arabistanyň Dohanyň ýekete guryer ýoluny ýapmagynyň ýa-ni deňiz üstü bilen Katara azyk önümlerini ýetirdi. Birleşen Ştatlaryň Gorunmak sekretary Jim Mattis we beýleki ýurtlaryň gorunmak ministrleri Ukrainanyň gararsızlyk gününi bellemek üçin Kiýewde duşuşdylar. Birleşen Ştatlaryň Gorunmak sekretarynyň Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko we gorunmak ministri Stefan Poltorak bilen duşuşjagy hem aýdyldy. Dawaranyň öňü tirasynda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Poroshenko ýeberen gutlaw hatynda Birleşen Ştatlaryň Ukrainanyň öz baştaklygyny we bütewligini şeýle-de hakyky Ýewropa ýurdu bolmak ymtylmalaryny goldamagyny dowam etdirjekdigini aýtdy diýip Ukrainanyň prezidentiniň web saýtynda aýdylýar. Ukrainanyň Sowet Soýuzynyň gararsızlygynyň 26-njy ýyl dönümi bilen bir wagtda ýurdun gündogorunda hökümet güýçleriniň we orsiýetçi separatistleriň täze okuw ýylynyň öňü tirasynda ok atyşygy besetmek barada alalaşyga gelindi. Orsiýetiň Birleşen Milletler Guramasyndaky elçisi Indikaýda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň maslahatynda Pridnestrovýa regionundan Orsiýet goşunlaryny çykarmak meselesine garamak hakynda Moldowanyň hökümetiniň 24 awgustdan çağırşyny ret etdi. Elçi Vasily Nebenze bu çağırşy gysgaly hereket diýip adlandyrdy we onuň onçakly dostlukly däldigini aýtdy. Moldowanyň parlamentiniň spikeri Andrian Kandu Moldowanyň Birleşen Milletler Guramasyndaky hemişelik wekili Viktor Mararowyň Birleşen Milletler Guramasyna resmi ýüzlenmäni gowşuranlygyny 23 awgustda Facebook arkaly tasdiklady. 25 ýylyň dowamında Orsiýet Federasiýasy ýurdumyzyň territoriýasynda parahatçylygy döredijlik missiýasy hökmünde öz goşunlaryny, harby ýanjamlaryny we ýaraglaryny ornaşdyryp bizi gorkutup geldi diýip Kandu öz maglumatynda ýazdy. Orsiýetiň Sudandaky elçisi Mir Gayas Şerinski öz rezidensiýasynda ölü tapyldy. Frans Press agentliginiň beren maglumatyny Orsiýetiň daşary işler ministrligi hem tasdiklady, emma diplomatyň ölüminiň sebäplerini anyklaşdyrmady. 60 ýaşly tejribeli diplomat Mir Gayas Şerinski soňky 2 ýylyň dowamında iş başynda ýogalan 6-njy Orsiýet diplomatydyr. Sudanyň daşary işler ministrliginiň maglumatynda Şerinskiň ölüminiň sebäbi barada maglumat berilmedi. Orsiýetiň Sudandaky elçihanasynyň medeniýet wekili elçiniň 23 awgustda bir näçe edek ýüreginden tutanlygyny görkezýän alamatlaryň bardygyny ma'lum etdi. Qarabağ futbol klubu Şempionlar Ligasynyň toparlar taphyryna geçmegi başaran ilkinji Azerbaýjanly futbol komandasy boldy.
Qarabağ 23 awgustda geçirilen oýunda Kopenhagen'den 1-2 hatap bilen utuldy, emma komandalaryň arasyndaky iki maçda has köp gol gazanmagy başaranlygy sebäpli öňe saýlandy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış boldunuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosi efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow we Ermenistanyň prezidenti Serj Sargsyan Yerewany ýokary derejede geçirilen gepleşikleriň netijeleri boýunça jurnalistleriň öňüne çykyş etdiler. Berdimuhammedow Ermenistany 23 awgustda resmi sapara bardy. Prezident Berdimuhammedowyň sözlerine görä taraplar halkara howpsuzlygyny wekим salýan howp hatarlara, şol sanyny terrorçylygy, transmilli jinaýatçylygy hemde neşe maddalarynyň bir kanun dolanşygyna garşy göreş babatyny tagarlalary bundan öýläkem puwtolandyrmak barada alalaşdylar. Şeýle dol bu duşuň söwda ykdysady gatnaşyklaryň esasyny puwtolandyryp, onu täze has tepkinli hyzmatdaşlyk derejesine çykaranlygyny belledi. Söwda, energetika, transport we ara gatnaşyk owajalygy, dokma senagat puwdoklaryna hyzmatdaşlyk, biznes guruluşlarynyň arasynda göni gatnaşyklary ösdürmek ileri tutulýan geljek bolan uğurlar hasaplanýar. Berdimuhammedow Ermeni kärdesini Aşgabatda geçecek ady öýünläriniň açylyş dawrasyna gatnaşmagy hem çagyrdy. Bu prezident Berdimuhammedowyň Ermenistana ikinji sapar bolup durýar. Mundan öňel Yerewany 2012-nji ýylyň noýabrynda sapar etdi we sapar netijesinde ençeme hökümetary dokumenta gol çekildi. Ermeni mediýasy Ermenistanyň premier ministriniň 28 martda Türkmen hökümet agdalary bilen geçiren gepleşiklerini Türkmen tarapynyň Ermenistanyň harytlarynyň importyny howa gatnawyny guramalaşdyrmagy hemde Yerewanyň aeroportuny tranzit zona hökmüne ulanmagy isleg bildirenligini habar beripdi. Türkmen medeniýetiniň maglumatyna görä Türkmen delegasiýasynyň wekilleri häzirki saparda Ermeni kardeşler bilen duşup Türkmen Ermeni hyzmatdaşlygynyň mundan öň baglaşylan alalaşyklary, öňde boljak gepleşikler we gol çekmäge taýýarlanýan täze dokumentler barada maslahat etdiler. Maglumat üçin aýdylsa, 1990-njy ýyllarda Türkmenistan Ermenistanyň esasy gaz üçinçileriniň biri bolupdy. Emma Ermeni hökümeti Russiýanyň Gazprom kärhanasy bilen şertname baglaşandan soň ýagdaýlar üýtgedi. Häzir Gazprom Ermenistanyň gaz harajatlarynyň 80% töweregini üpçün edýär. Galan 20% töwereg gaz üçinçiligi bolsa Eýranyň paýyna düşýär. Şu aralykda şu ýylyň ýanwarynda çykan habarlara görä, ýyl başynda Yerewanda Türkmen we Eýran wekilleriniň gatnaşmagyny özara umumy şol sanyny energiýa üçinçilik proýektleri barada maslahat edildi. Ermenistanyň premier ministri Karen Karapetyan Türkmenistan we Eýranyň ilçileri degişlikde Muhammed Niyaz Maşalow we Sayet Kadem bilen duşup üç taraplaryň hyzmatdaşlygy we ykdysady gatnaşyklary artdyrmagyň ýollaryny maslahat etdi diýip Ermeni medeniýetiniň habaryny aýdyldy. Bu maslahatda gepleşikleriň energiýa üçinçilik meselelerine gönükdirilendigini talyp, umumy iş toparyny döretmek we anyk programmalar dogrusynda gepleşik geçirmek barada alalaşylan hem bolsa Ermenistan bilen umumy serhede bolmadyk Türkmenistanyň energiýa üçinçilik proýektlerine haýsy urdan goşuljagy aýdyňlaşdyrylmady. Mundan başga halkara energiýa eksperti John Roberts şonu bu gepleşiklerde Türkmen gazyny Eýranyň üstünden Ermenistana ýangadan eksport etmek barada gurrun bolgan bolsa, muňa häzir Eýran bilen Türkmenistanyň arasynda dören gaz dawasy böwet bolup biler diýen pikiri öňe sürdi. Türkmen Ermeni taraplarynyň arasynda meden insanperwer gatnaşyklar barada aýdylanyny Berdimuhammedow Ermenistany ilkinji sapar makalyny ähli ermenileriň katolikosy Garagin ikinji tarapyndan hem kabul edildi. Şonu Ermeni ruhansy Türkmenistanyň prezidentine Türkmenbaş şäherindäki ýarym ýekyk Ermeni ibadatxanasyny dikeltmek baradaky haýyş bilen ýüzlendi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com.
Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanda Aziýa oýunlarynyň başlanmagynyň öňýände howpsuzlyk çäreleriniň barha güýçlendirilýändigi, ýurdun köçelerinde, seýliýäklerinde we bazarlarynda patrollyk edýän ýörite harwalaryň ýerleşdirilýändigi habar berilýär. Azatlyk Radiosynyň daşawdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, welaýatyň esasy bazarlarynda, hususanda Könürgenç etrafyndaky bazarlarda eli dürreli eserler we polisiýa işgärleri patrollyk edýär. Bu harwalaryň sany 20-den hem aşyp, olaryň arasynda eserler agdyklyk edýär. Bazarlara polisiýanyň maşinlary hem wagtal aýlanyp gidýär. Mundan bir aýyň beýle zat ýokdy. Şeýle-de Özbegistan bilen serhet geçilgeler hem doly ýapyldy. Ýöne bu gezek serhet hem Türkmenistan hem de Özbegistanyna bellenilejek garaşsyzlyk bayram münasibetli iki ýurt tarapyndan ýapyldy. Dip Azatlygyň beýleki bir çeşme saýdýar. Azatlygyň Balkanaky çeşmeleriniň we yerli ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, welaýatyň Balkanabad şäheriniň 5-nji bazar diýilip atlandyrylýan söwda nokudunda we beýleki bazarlarynda 10-dan owrak polisiýa işgäri we esker ýerleşdirilipdir. Şäheriň aeroportuna patrollyk edýän eskerleriň we polisiýa işgärleriň sany hem artdyrylypdyr. Mundan başga Türkmenbaşy şäheriniň yerli ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, Türkmenistan özüniň Azerbaýjan we İran Islam Respublikasy bilen Hadar deňdiňäki serhedinde hem gözegçiligi güýçlendirip, bu ýerlerde nowatçylyk edýän harba gemileriň sanyny artdyrdy. Azatlyk Radiosyna ýurdun Mary we Lewap welaýatlarynda hem howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilmände barada häzirlikçe takyk maglumat almak başartmady. Emma Azatlygyň Aşgabatdaky çeşmeleri paýtagtyň köçeleriniň orunda, seýliýäklerde we şäheriň 3 ýyly derwezesinde hem eskerleriň we polisiýa işgärleriniň ýerleşdirilendigini tasdiklaýarlar. Aşgabat şäherini 3 tarapdan, ýagny Daşowuzdan, Balkandan, Mardan gelýän awtologlar üçin niýetlenen derwezelerde eskerler bilen polisiýa işgärleriniň garşyk gözegçiligi ýola goýuldy. Bu derwezelerde 10 şemesi esker we polisiýa işgäri gözegçiligi edýär. Öň bu derwezelerde diňe ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri ýerleşdirilerdi. Dip Azatlygyň çeşme saýdýar. Türkmen häkimetleri tarapyndan bu howpsuzlyk çäreleri barada ilat köpçüligine açaçan düşünülüş berilmese-de, bu waka ýurtda harby we kanun goraýjy gulluklaryň güýçlendirilen iş tertibiniň girdiljekdigi, şeýle-de serhedin ýapyljagi we wiza düzgünleriniň çäklendiriljeği ýylan edilenden bir hepde soňa gawat geldi. 15-nji awgustda geçirilen Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň maslahatynda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gol çeken buýrugyna görä, Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň howpsuzlygyny doly üpçün etmek çäreleri 17-nji awgustdan güýje girip 27-nji sentýabra çenli dowam etdirilär. Şu döwürde ýurdun ähli harby we hukuk goraýjy edaralary giýje gündiň iş düzünine geçýärler. Serhet ýapylýar, wiza düzgünleri hem çäklendirilýär, gümrük gözegçiligi güýçlendirilýär diýip Berdimuhammedow Türkmenistanyň milli telewiziýasynda görkezilen çykyşynda aýdypdy. Gal bersede ýurtda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilmegi Türkmenistanyň günorta gündorunda Islam döwleti toporunyň söwüşçileri diýilip guman edilýän 4 adamyň saklanandygy baradaky resmi taýdan tasdiklanmadyk we inkar hem edilmedik habaryň ýediýanyna gawat geldi. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň Goranok ministrligindäki çeşmesiniň sözlerine görä, Ahal welaýatynyň Kaka etrawynyň territoriýasynda tutulan 4 adam türkmen raýatlary bolup, Siriýede we Irakda Islam döwleti toporunyň hatarynda söwüşipdir. Türkmen häkimetleri şu ýylyň 17-27 sentýabr aralygynda geçiriljek Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlyk çärelerini ençeme ýyl öňünden başlapdy. Bu çärelere 6 aý çemesi wagt galanda paýtagta welaýat belgili ulaglaryň girmegi gadagan edilip, regionlarda ýazga duran türkmenistanlaryň gelmegi çäklendirildi. Şeýle-de paýtagtda ýaşaýan öňkü tutsaglaryň we psihiki näsaglaryň Aziýa oýunlarynyň geçjek territoriýasyna barmagy gadagan edilip, olary bu sebitde görünmedilik tapşyryldy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Çärelere gatnaşýan talyplaryň görýän kynçylyklary baradaky maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň ýokary hem ýörüte okuw jaýlaryna bilim alýan talyplaryň kynçylyklarynyň artýandygy barada maglumatlar gowuşýar.
özünü taýmaz diýip tanışdyran Ýokur oku jaýynyň talibynyň sözüne görä, talipler çärelerden juda horluk çekýärler. Ol çäreleri öz ýanynda suw alyp barmak bolanok, imit alyp barmak bolanok, uzakly gün ağaç suwsy durmakdan çäre gatnaşan talipleriň saglyk ýagdaýy juda pes elýär. Wagtyna iýip içip bilmedik talipleriň aşgadan keselinden ejir çekýändiklerini eşitse bolýar. Ağaç suwsuz gelýän talipleriň aşgadanlary ýygyrylyp, soňra aşgadan imit talap etmeýär diýip talip aýdýar. Gışyň aýazly günlerini inçe sagatlap eginleri yeňil egin eşikli gyýyllaryň daşarda durmaklary bilen olarda güýçli sowuklama peýda bolup, soňra durmuşa çykýan gyýyllaryň göwrüllik mahalyna köni derdiniň öjügýänligini enatalardan eşitse bolýar. Şeýle çärelere seziwar edilen talipleriň ýatlaryny 2017-nji ýylyň 17-nji fevraly bolup, ol gün Berdimuhammedowyň 3-nji möhleti prezident geçmegi bilen bagly kasam kabul ediş çäresi bolanyny taýmaz ýatlaýar. Şol gün ýagan garyň aşagyny talipler 1 sagat 6-da eýem prezident köşküniň goloýuna ýygnanypdylar. Olar sagat 10-käçinli daşarda garyň aşagyna durmaly boldular. Şonu gyýylaryň kögüşlerini çykaryp, kögüşleriň içine dolan gar suwuny bir näçe gedek dökmeli boldular. Aýakdan geçýän suwuň olara nähili täsir edenligini biljek däl diýip taýmaz aýdýar. Tomsyň aşy gyzgyny hem sowukdan pes däl. Dymyk ysy howada hem talipler juda horlanýarlar. Şu ýylyň 29-njy iýulyny Aşgabatda geçiriljek 5-nji ady oýunlaryny 50 gün galmagy münasibetli geçirilen tigir sürmek çäresi hem talipleriň ýatlaryndan çykar ýaly bolmady diýip taýmaz başyny ýaýkýar. Arşivil şaýyolunyň gyrasyna janly koridor edip düzülen talipler 1 sagat 4-den gün ortan 10-käçinli aýak üstünde durmaly bolupdylar. Ondan soňra awtolog bolmanlygy sebäpli talipler piýadalap şäher söküp umumy ýaşaýyş jaýlaryna gaýtdylar. 43 gradus yssyda umumy ýaşaýyş jaýyna gelýänçäk aýagymyzdaky kedalaryň ýelimi erep, kedalaryň aşağı gopdy. Şeýle zuluma aýakgaplar çydam edenok. Emma talipler çydam etmeli bolýarlar diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny soran talip aýdýar. Çärelerden gaçaklayan taliplere dürlü ceza çäreleriniň berilýändigini hem talipler belleýärler. Ol çäreleriň iň ýeňili günortan saat 13-den agşam saat 20-çenlik kitapxanadan çykman oturmaly. Ceza çäresiniň ýeni bir görnüşi prezidentiň Paýhas Çeşmesi adly kitabynyň 180 nakyly ýat tutmaly. Kä halatlarda bu çäre talibi okudan çykarmaklyga çenli barp ýetýär diýip talipler ähli kynçylyklara düz gelmeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy Mendöwlet Baýhan dowam etdirýän. Köne pasportly türkmenistanyň migrantlar Demirgazyk Kipre ýykyn edýärler. Türkmenistanyň täze biometrik pasporta geçmegi bilen Türkiýedäki köne pasportly türkmen migrantlar bu ýagdaýdan dürlü çykalga ýollaryny gözlemäge başlady. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň çaklamalaryna görä ýurtdaky sany ýüzlerçe müňe barp ýetenligi öňe sürilýän köne pasportly bikanun türkmen migrantlar soňky döwürlerde Demirgazyk Kipre ýykyn edýär. Azatlyk radiosyna maglumat beren Istanbulda daşar ýurtdurlara hukuk geňeşdarlygy hyzmatyny berýän Türk Permit adly firmanyň başlygy Murat Erşahynyň aýtmagyna görä, Türkmenistan Demirgazyk Kipre ikrar etmeýäni üçin ol ýerde türkmen migrantlarynyň köne pasportlar bilen ýaşaýyş ýa-da iş ruhsatyny almagyna mümkinçilik berilýär. We bu bolsa köne pasportly bir kanun ýagdaýdaky türkmen migrantlaryň ol ýere ýykyn etmegine sebäp bolýar.
Türkmenistan vatandaşlarının Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'nde eski tip Türkmen pasaportları geçerli. Şu anki gözüken şartlar itibariyle Kıbrıs'la Türkmenistan arasında diplomatik bir ilişki olmadığı için bu pasaportunuzla ömrünüzün sonuna kadar bile Kıbrıs'ta kalabilirsiniz. Türkmenistan'ın Demirgazyk Kipr bilen diplomatik gatnaşygy bolman soň ol ýerde köýne türkmen pasportlary öz güýjüni goraýar. Demirgazyk Kipr 1983-nji ýylda öz başdaklygyny we garaşsyzlygyny elan etdi. Ýöne şu wagtçyny ol ýeri Türkiýeden başga hiç kim ikrar etmedi. Türkmenistanyň diplomatik gatnaşygy bolman soň Demirgazyk Kipr köýne türkmen pasportynyň öz güýjüni ýitirýän baradaky resminama iýerilmändir. Şoň üçin hem Demirgazyk Kipr köýne pasportly türkmen migrantlara çäklenirme goýmaýar. Demirgazyk Kiprde köýne türkmen pasporty bilen iş ruhsatyny alyp bilersiňiz. Ol ýere Türkiýeden ýa-da başga ýerden gitmek isleýän migrantlar owaly bilen ol ýerden iş ruhsatyna ýüz tutanyň barada resminama alyp soň arkaýyn baryp bilýär. Ondan soň Demirgazyk Kipr'e baran türkmen migrantlar şol resminama bilen iş ruhsatynyň galan proseduralaryny tamamlaýar. Kipr'de daşary ýurtlaryň ýekden edýän köp sanly hususy uniwersitetler hem bar we türkmen migrantlaryň arasynda olarda ýokary bilim alýanlar hem bar. Häzirki ýagdaýda türkmen migrantlar köýne pasporty bilen Demirgazyk Kipr'de näçe wagt islese arkaýyn galyp biler. Tip Türk Permit firmasynyň başlygy Murat Erşahin öz sözlerini tamamlaýar. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agzalmazlygyny sorap Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan we Türkiýeden Demirgazyk Kipr'e gidip köýne pasporty bilen işläp beren käbir türkmen migrantlaram Murat Erşahiniň beren maglumatlaryny doly tasdiklaýanyny aýdýarlar we ýurtda esasanna hasaba alınmadyk ýagny bir kanun ýagdaýdaky türkmen migrantlarynyň has agdykly edýändigini üns çekýärler. Ýeri gelende belläp geçdik, İş we Sosial Üçinçilik Ministrliginiň çap eden hasabatyndan çen tutulsa, Demirgazyk Kipr'de iş ruhsaty bilen resmi ýagdaýda hasapda durup işleýän daşary ýurtly migrantlaryň sany 35 000 boloý. Olardan 5 000 boloýuny bolsa Türkmenistan, Pakistan, Vietnam we Nigeriýa ledäkmet migrantlary emele getirýär. Demirgazyk Kipr'in Hawadis adly gazetiniň habaryna görä, ýurtdaky türk işçiler bir näçe ýyl mundan owal Türkiýeli işçileriň ýörgünlüği bolanlygyny, indi bolsa Türkmenistanyň we Pakistanyň ledäkmet migrantlarynyň has arzan baha we has köp sagatlap işlemek kabul etmegi bilen türk işçileriniň iş tapyp bilmejek ýagdaýa gelmegine näýlelik bildirýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligimiziň dinleýärsiňiz. Birleşen Ştatlaryň Gorunmak sekretary Jim Mattis ortiýeti halkara şirketlerini güýç bilen gaýtadan çekmäge çalışmakda aýplady we Washington Moskwanyň Ukrainanyň Krim ýarymadasyny anneksiýa etmegini kabul etmez dedi. Mattis bu sözleri 24 Agusty Ukrainanyň Sowet Soýuzundan garaşsyz bolmagynyň 26-njy ýyl dönümini aýtdy. Şu häňiz bolmasyn diýip ol prezident Petro Poroshenko bilen bilelikde gurnulan medeniýet ýygynyny aýtdy. Mattis özüniň häzir Birleşen Ştatlaryň Ukrainany ýara bilen üpçün etmek ähtimallygyny gaýtadan gözden geçirýändigini we bu meseledäki pozisiýasyny prezident Donald Trump'a ýetirjekdigini hem sözüne goşdy. Şeýle dol Birleşen Ştatlaryň günnäwir Ukrainadaky konflikti Kiýew güýçleri bilen ortaýetin gollagyny separatistleriň arasynda 2014-nji ýylyň aprelinden bäri dowam edýän çaknaşyklary diplomatik tagallarlar arkaly togtatmak pikirini ıgrarlygyny belledi. Bu çaknaşyklary netijesinde 10 000-den ugrak adam öldü. Ukrainanyň garaşsyzlyk gaýramy Kiýewdäki hökümet bilen ýurdun günne gorunak separatistleriň täze okuw ýylynyň başlanmagynyň öň ýanyndan ýaraşyk baglaşmagyna gabat geldi. Poroshenko Mattis'in ve Günwatar döwletleriniň ýene bir näçesiniň gorunmak ministrleriniň gatnaşan harp paradyna ýüzlenip Moskwanyň we separatistleriň hasken territorial magasynanşmalygyny duýduruş edip, egerde hüjüm etmäge synanyşsa Ukraina agressora bir gaýtawul bermäge taýýar diýdi. Ýönel separatistleriň elle saklayan ýerlerini ortaýetin 2014-nji ýylda ele geçiren Gara deňiz ýarymadasyny nazara alyp Ukrainanyň Donbassy we Krimi ýygyny dolap almakda parahatçylygy, diplomatik, siýasy we kanun esasyndaky ýoly ileri tutýanlygyny hem sözüne goşdy. Men öz ýaranlarymda bil baglaýarnyp ol Britaniýanyň
Gürjistanyň, Estoniýanyň, Kanadanyň, Latwiýanyň, Litvanyň, Moldowanyň, Polşanyň, Ruminiýanyň we Birleşen Ştatlaryň parada gatnaşýan gorunç ministrlerine we paraddan geçýän eskerlerine ýüzlenip aýtdy. Separatistler 2014-nji ýylyň aprelinde Donetsk we Lugansk regionlarynyň Russiýa bilen serhetleşýän böleklerini ele geçirenden soň 2015-nji ýylyň fevralynda Minskde baglaşylan şertnamanyň çägine yglan edilen bir näçe ýaraşyk aralaşygy synly. Birleşen Milletler Romat hökümet güýçleri bilen separatistleriň arasynda barýan söwgeşlerde adyndan 10.090 adamyň, şol sany 2800 golay asuda adamyň öldürilendigini aýdýar. Şeýle de hasaplamalara görä bu çaknysyklarda adyndan 24.000 golay adamyň yaraly bolandygy habar berilýär. ABŞ-nyň prezidenti Donald Trump Poroshenko gutluk berip, Birleşen Ştatlaryň Ukrainanyň öz başdaklygyny, ellegirilmesizligini, ýurdun hakyky Ýewropa döwletine öwrülmek tagarlalaryny gollamak dowam etdirjekdigini aýtdy. Bu arada Ukraina prezidentiniň web saýtyna habar berilýär. Jim Mattis Birleşen Ştatlaryň soňky 10 ýylda Ukraina safereden ilkinji daşary işler sekretardyr. Pentagonanyň Kiýewdäki gepleşiklerde Amerikanyň Ukraina hyzmatdaşlaryna ABŞ-nyň Ukrainanyň öz başdaklygyny we toprak bütegüýligini dikeltmek maksadyna, şeýle de iki ýurdun arasyndaky strategik gorunç hyzmatdaşlygyny putulandyrmagy bir ıgrarlyk alýanlygyny anandyrjakdygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň Ukrainadaky konflikt soňlamak goýunça ýörüýte wekili Kurt Walker hem Ukraina paýtagtyna boldy. Ol geçen ay Medvedev bilen söhbetdeşlikde Trump administrasiýasynyň Kiýewe hökümet güýçleriniň özlerini separatistlerden goramagyna kömek bermek üçin ýara gibermegiň pikirini edýändigini aýtdy. Gepler Azatlyk Radiosy. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Men Şaýmyrdan Ulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Hamýab etrabynyň owallary jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Hökümet güýçleri jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmek üçin Hamýab etrabyna bardy. Emma jeňçileri ýedine serpikdirmek üçin hökümet güýçleriniň çäre görmeýändigini ýerli ilat aýdýar. Hamýab etrabynyň 500 golay maşgala gaçyp çykmaga mejbur boldy. Bosgullar Anhoy, Şuburgan we Mazar Şerif şäherine gelip ýerleşipdir. Hamýab etrabynyň 300 tügeregi maşgalanyň Türkmen Awgan serhediniň çägine barbam sygnandygyny Jowzjan welaýatynyň häkiminiň medbugat wekili Muhammed Rıza Gapuri aýtdy. Türkmenistanyň serhed ýakasyna barıp ýerleşen bosgullaryň kyn ýagdaýy başdan geçirýändigini bildirip Gapuri şeýlediydi. چه فامیلی دیگر در قسمت بوسقبالا در کی سرحد و کشور ترکمنستان اونجا پناه بردن. Ýokary Basaga atly ýere 300 gola üýli baryp sygandy. Olar uruşdan gaçyp öz üý jaýyny terk etmäge mejbur boldy. Bosup çykan adamlar agyr şertleri başdan geçirýär. Basagay bala ýagny ýokary Basaga Türkmenistanyň serhed ýakasynda ýerleşýär. Ol ýere syganan bosgullara kömek getirmäge mümkinçiligimiz ýok. Çünki jeňçiler Hamýab etrabyna barýan ýollary kesdi diýip Gapuri belledi. Soly Hamýab dergiriha byn niroy emniyeti Taliban است جریان دارد. Wuzare Nawbat, Daraji we Karnis familha bijar şudan. Hamýab etrabynyň halkyň gaçyp çykandygyny etrabyň häkimi Engineer Ahmet hem tasdiklady. Jeňçileriň obalarda hereket edýändigini häkim boyun aldy. Taliban grupu Hamýaba gelip girdiler. Merdimler bolsa gorkuşup gitdiler. Uruş bolady. Taliban grupu silahlanmak içinde bardyr. Jeňçiler öňem bir ýola Hamýab etrabyny basyp alypdy. Hamýab etraby Jowzjan welaýatynyň strategik sebäp hasaplanýar. 21 awgustda Hamýaby Taliban basyp aldy. Serhet ýakadaky Awgan güýçleriniň käbir harby postlary jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Talip topary Hamýab etrabyny öňkü gezek Ýelen mahallynda da Türkmenistan bilen araçakda ýerleşen ada geçipdi. Türkmenistan bilen ortalykda ýerleşen ada jeňçileriň ýene-de geçen bolmagynyň ahmaldygyny häkim Engineer Ahmet öňe sürdi. Emma jeňçileriň Türkmenistana tarap geçip bilmejekdigini häkim bildirdi. Bar ödelik taliplis belli bolan ýer bir ýerde arazy ise bular şoň içinde girlenip oturup bilýär. Dedire ötmesedem. Dedire ötenen bir imkany bar. Türkmenistan serhetçilerin barağında şetteden ötmegi. Meni fikir etmeýär ötübilse olur. Emma şu dedire ötse ötündir. Gaçyp gaýry gösterýär.